Hormatly mehmanlaryň hataryna köp çağaly eniler, dähmet veteranlary, önümçülüň öňdewarjylary we jemgyýetçilik guramalarynyň işçi agdalary, alymlar, medeniýet işgärleri, dörli podoklaryň zähmetkeşleri bar. Şeýlede dawara daşary ýurtlaryň Türkmenistanaky diplomatik wekilhanalarynyň, halkara düdümleriniň Wenan işgärleri matnaşdylar. Türkmenistanyň Sewda Senat Edarasynyň bayramçylyk zalyny gelin gyýylaryň şanyny halkara Wenanlar güni münasibetli tüýs sürekden utdalar we ingow arzuwlar beýan edildi. Eni mehribanlygy, aladasy, ruhy jomartlygy üçin hoşalyk bildirýärdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň garaşsyz hemişelik beýtarap Türkmenistanyň enilerini we ähli gelin gyýylaryny iweren bayramçylyk gutlagyny, türkmen halkynyň adynyň dünýä ýaýylmagyny, mertebesiniň beýgelmegini, köküni müňýyllyklaryň jümmüşinden alyp gaýdýan medeni mirasymyzyň, ajaýyp däp desurlarymyzyň asyrlar aşyp, biziň gullarymyzy gelip ýetmegini, edit enilerimizin, mehrem gelin gyýylarymyzyň hyzmaty uludygy bellenýär. Dawara gatnaşylaryň çykyşlaryna häzirki zaman türkmen döwletiniň we jemgyýetiniň durmuşyny Wenanlaryň eýleýän ornunyň barha artýanyny barda edildi. Nagtalşy ýaly, ýurdumyzyň konstitusiýasy we milli kanunçylygymyzyň degişli namalary, şerde ýurdumyzda üstünlükli durmuşy geçirilen aýal gyýylaryň bilimi, saglygy, olaryň durmuş jemgyýetçilik derejesi bilen baglanyşykly maksatnamalar Wenanlaryň hukuklaryny üpçün etmeň hemde gorumyň ygtybarly kepili bolup çykşady. Sınot ustaatlarynyň, ýaş ýerine ýetirjileriň, ustaat we köwçüň dörejilik toparlarynyň çykışlary gözelligiň, söýgüýüniň, baharyň, durmuşyň we türkmen Wenanynyň keşfini alamatlandyrýan gymmatlyklaryň senasyna urildi. Watançylyk aýdymlary, söýgü mukamlary we gadymy ähengler bilen halk dörejilik çykışlary boýunça kompozisiýalar, estrada çykışlary we halk sallarynyň döwrübap derejede täzeden işlenen sallaryny utguşdyryldy. Konsert maksatnamasyna dörejiligiňi, türkmen Wenanynyň gözelligini, doýgur ene ýüregine jemlenen ýagşylyň we pähim paýgasyň nury bilen şuwly saçýan dünýäni wasp eden meşhur şahylaryň sözlerine döredilen eserler ýerdildi. Dawara gatnaşylar türkmen bahkarynyň köpü üçgünligini özüne jemleýän, mehriban watanymyzyň gadymy we müdimi juwan topragyny mehri bilen ýyladýan çykışlaryň ählisini şowkunly el çarpışmalaryna garşyladylar. Müňýyllyklaryň dowamyna bolşýaly halkymyz maşgala gymmatlyklarynyň mukaddesligini saklap gelýär. Nesillerde insaplyk, pesbällik we zähmetsöýürlük, enilere hormat goýmak ýaly belent ruh hemde asylly häsiýetler terbiýelýär. Ähli döwürlerde de türkmen jemgyýetini enilere aýratyn orun berlipdir. Wenanlar maşgala ojagyny we jemgyýetiň ahlak esaslaryny, onuň ruhy, insanperwer gymmatlyklaryny goraýan beýik insanlardyr. Häzirki döwürde Türkmenistanyň Wenanlary aqtisadiyetimiziň ähli podoklaryny ahlaky zähmet çekýärler. Jemgyýetimiziň durnukly üçin möhüm şert hökmünde bugun döwletimiz tarapyndan olaryň münasip durmuşy we dörejilikli zähmet çekmekler üçin berur şertler döredilýär. Gender dengligi kanun esasyny üpçün edilýär. Olaryň hukuklaryny we bähwitlerini üpçün etmek, maşgalany gollamak, ineli we çağaly goramak babatda ýurdumyzda ýerliderli işler alyp barlýar. Bularyň ählisi Wenanlarymyzyň bagtyarlygyny hasam artdyryp, watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen ýörülgämiziň üstünlükli durmuşy geçirilýänliginiň aýdym subutnamasy. Dawara gatnaşylar bagtly durmuşda ýaşamak, dörejilikli işlemek üçin ähli şertler döredip berýän. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we gahrman arkadamyza tüýs sürekden hoşallyk sözlerini beýan etdiler.